Men uruşda urunun çağatı. Şu atlar 2 kılada, 3 kılada gidedim men. Ondan birin durmuşum kıyın bolly. Yaşayış ağır bolly. Otun yok, su yok. Qahatçılık bolly. Ondan bize işlerlerimize ecem işliyat 6 yoran çörek berýärdiler. Bize 4 yoran çörek berýärdiler. Şeydip ondan biz ota çöpe gidip şu ot çöp bilen şu çöreğin taşından yardım edip şeydip yiyip onu pronto köbek ediyorduk. Ay iyi görürdük, zora verirdik, dolok dokardık. Para şu urşo köbek bolsun, şu yeğiş bolsa bolýar deyip her kimin bar pikiri şu yeğişde. Yeğe bolsun bidenki deyip. O şeydip onun arasında mektebe de gidiyorduk. Mektebe giden mektepte de 50 arancık çörek berýärdiler günne baramazda. Şu okuyat bolýanym okuwap şu 50 aran çöreğine çübem gidýärdik. Şoňa begenim gidýärdik. Bunun 3 ay ortagadymyzda bir okanky berýärdiler. Şu 3 aýymyň normasy şol. Birden bir okanky berýärdiler. Hawa şeýdip şoňa edip 5 ýyllap arap çekip görüp şeýdip ýeňiş gadanlyk. Tip ketelli bir ketel geldi. Hemme kapılar yapıp balnita gittiler. Bunda da adamlar näme köp ölýärdi. Hapaçylyk bolly. Örme çok köp bolly. Onu biziň dagyn başymyz tyrdylar. Onun şol ölenleri jaylamaga da erkek adamam ýok. O botor eli taýak tutýany alyp gitdiler. Bir maýyp mejerip bolaýmasa olardan näme kömek bar. Onun bu ölenler araba ýöklep aýalyp tatlar gidip şonu üstüne gün peşak gelýärler. Aýgarar näme diýin, kynçylyk köp boldy da. Gelmedikler kän bolly. Meniň ejemiň dogany gelmedi. Töwerekdenem gelmedikler köp bolly. Garan adam pahir umydygar bolup, penidem umydygar oturanlar bar näçe ýyl geçdi. Maýyp mejeriplerim geldi. Kalhozlardan bir de şehre taýylýar. Biz şeherde bolduk. Teçeliň şeherine ýöne kalhozlardan hem şoňar gelen köp bolly, şeherden hem gelen köp bolly. Gelmedigem köp bolly. Garatay izgaranlarym gara şolarça kösendi de. Şol ot näme? Şol ot ýorunjany ýygyjak bolsam üstüme de atly dardyrdylar. Ýorunja hada şoň garazygyna biten telmänem ýagdyrmadylar. Şoňa horlukda ýaşadyk. Ulrak gyz bolsa odol okan ulrak gyzlar okutdy bize aknadyk diýdiler men okutana. Tejeliň avtoparkynyň öň ýanyna ikinji mektepde okudym bere. Ul gyz okutdy aknadyk diýdi adyna. Onuň bir debedenimden uruş bolýan ýerden wagonlap eşik gelýärdi. Onuň bize oçurturdym paýlardy. Şuat ýadyma düşýärdi şolatlar. Aýgaraşam eýtdiler, ölmän çykardylar da, öldürmän çykardylar. Köp şükür näme bolsa ölmedik, çykdyk. Ajam bolsa, gorum bolsa Allah kömek etdi. Üstümizde gyýyk bak bolmady näme bolsa. Aşyk susuzlygam geçip gitdi. Laçan indi görmäli. Bizen öýrenlerim görmesin, geçdigi bolsun. Hiç döwletiň başyndan hem şoňar agyr gün ýinmesin canalla.